Salam dostlar, bugün Blender sapaklarımızın 14-sinde Polybuild kuralı bilen devam ederiz. Ve inni Polybuild kuralını size men düşündürmeken başta başka orada düşündüresim. Öyle 3D'de poligon deyip bir düşünce var. Poligon düşüncesi näme? Mesela hazır bir şutaydaki obyektden yemesini tayladık köp olduk. Berden meshlerden monkey head çağırıyız. Monkey head. Monkey head'in bira basıp önüne geçen ve ne size göstereceğim. Inni ve berden statikanı açan ve berde şu monkey head'imizde näçe tane face var, näçe tane edge var, näçe tane vertex var. Hemmeti görünüyor. Inni biz haqiqi durmuşda şu monkey head'i az haqiqata yakınlaştırmak üçün ine şunu yalap 4 kuşluk ýagdaýda bolsa bizde haqiqata meňdäno. Egerde biz şu monkey head'in şu poligonlaryny, ýagny şu face'laryny hasam köpeltsek, bizde haqiqi durmuşda has yakın ýagdaýa gelýär. Onu etmek için ine edge moda geçýäs we ine berde modifierler saýlaýas, add modifier diýäs we generate'den subdivision surface diýäs. Ine siz berde görünen object moduna ýygyna geçýän. Ine başda monkey head'imiz ine şu ýagdaýda. Inni biz şu monkey head'däki poligonlary näçe köpeltdigimizçe şu monkey head haqiqatda hasam ýakynlady. Ine ünseren bolsaňyz ine başdaky ýagdaý. Ine bolsa poligonlary köpeldenimizden soňky ýagdaý. Ýöne ünseren bolsaňyz berde face'laryň sanam ummasy, edge'laryň sanam ummasy, vertex'laryň sanam ummasy. Inni biziň berde bize peýdasy monkey head'imiz haqiqata golaylaşdy. Ýöne poligonlarymyzyň sany köpeldi. Poligonlarymyzyň sanynyň köpelmegi bize meselem häzir diňe biz şu taýda bir objekt ýasasak, onda kän bir ziýany ýok. Ýöne emma bir howly ýasasak, bir howlyň içinde jaý, ol howlyň daşynda adamlar we oň daşynda bir kisana haýwan ýasasak, onda bize şu görýän poligonlarymyz kompýuterimizde agramsalar we hassa aňyrky ýagdaýlarda mysal üçin programa girmek, daşy şol ýasan proýektimiň içine girmegen mesele ýagdaýa gelip biler. Käbir ýagdaýlarda işläp oturýan kompýuter programadan daşarekden ban biler. Şoň üçin biz Polybuild kuralyny ne biz şoň üçin ulanýar. Indi berde bu modifierimizi apply diýip saxlanýa edýäs. We taba basyp edit moduna geçýän. Üçe basýan face moduna geçýän we berden bir face taýlaýan we shift D diýip bir face taýladym we onu şu ýere goýýan. Inni numpad'dan del knopkasyna basyp golaylaşýan. Golaylaşandan soňra şu taýlan face'imi S basyp ulargan. S basyp görüşüňiz ýaly, ine ulartdym. Hada biraz kiçildi biler, beter ulu ýagdaýa geldi şu var. Ine şu ýagdaýa getirdim. Inni şu ýagdaýa getiremden soň P basýan we selection diýen. Selection diýenden soň şu face şu objektden aýry bir objekt ýagdaýyna geldi. Inni taba basýandan çykýan, indi şu face'imi saýlaýan we ýene taba basyp edit moda geçýän. Edit moduna geçenimden soňra berde inni snap'ın üstüne basýan, face saýlaýan we face project diýen. Inni biziň Polybuild kuralymyz nirede? Polybuild kuralymyz ene şu ýerde. Ine üstüne basanda görünýär Polybuild. Biz indi üstüne basýas. Inni Polybuild kuraly bize näme üçin gerek? Ine şu face'imiziň ýanyna goýýaramyzda bize ünseren bolsaňyz ine şunu ýalap çyzyklar ýa ucuna goýýarsak şunu ýalap gök renkde nokatlar döreýändir. Indi Polybuild kuralyny biz näle ulanýar? Bize berde snappingden face project açanmyň sebäbi häzir biz şu objekti face'laryny kopýalamyzda şu monkey head'in ýüzüne has golaý ýagdaýa gelsin diýip face project'i saýladym. Inni biz şu gök çyzyk ýanyndan soň şunun üstüne basýas we indi şu aşağıdaky monkey head'in kellesini ýydarlap başlaýar. Ine şu ýagdaýda ýydarlap başlaýar.
Ne dostlar, men düşündirjek bolýan näme? Inni biziň şu ýokarky obýektimizi ünseren bolsaňyz, bir sany face'imiz aşagdaky face'den 9 sanagyna 10 sanagyna deň ýagdaýa geldi. Inni men düşündirjek bolýan näme? Polybild guralynyň asyl manysy näme? Inni biz şu aşaky mankiyedimi saýlap shade smooth diýsek, inni şu ýylmanak ýagdaýa geldi. Ýylmanak ýagdaýa geldi. Inni ýokarky face'lerimiz näçe uly bolsa-da shade smooth edenmizden soň bulam ýylmanak ýagdaýa edil şonýanak ýagdaýa geldi. Aýöne ýadyňyza düşýän bolsa bu aşagdaky face'lerimiz känni, ýokardaky obýektimizde bolsa face'leriň ýüzi ady. Men diýjek bolýan näme? Inni şu taýda biziň polybild guralymyzyň manysy biz köp sany face'li ýa-da köp sany poligonly obýektler ýasanmyzda şeýdip şunýalyk üstünden ýydarlamak usuly bilen az poligonly ýagdaýa getiribilýär. Bu şeýlelikde biz öz kompýuterlerimizden doňmasynyň ýa-da bolmasa poligonlaryň has köp bolmagynyň öňüne alýar. Ine dostlar, onuncu sapamyzyň soňuna geldik. Sapamyzy halanmasaňyz kanalymyza agda bolmagy, like basmagy we kommentariýalarda öz pikiriňizi ýazmagy unutmaň.